Dedim. Dediğim ehvalı ben masası Seferbeden gelen Moğol'un iyiydi. Moğol'un dünyada öyle değil sakbayla. Hemen 40 oldu. Allah'tan hem nerede şular yarı, fiillerden derece, hem nerede ağ tutulmadan soğuk takmasalar, gelip bilmedikler, gelecek korku gelip olmadıklar, hem de Türkmen halkına şular yarı derece Huda yetirdi. Beyinleşler ilkiler şöyle yürüte, derdemi, hormatla, sarpala, tiva, yakınlı taştır gelen ekli vatandaşlarımıza, yerleştiğimizde, şu kalmadan, maşgalamızın adını Tanrı'ya kapınayacağız. Şu hormatlı, bizim geçen yer 10 büyük şahsiyetlerin hormatlama, hormatlı yerleştir, ehliğini teyadem iyi sürüsünler, teyadem hormatlar, sarpalap şu yere gelen adamları yeni bir yere Tanrı'ya katmayacak, yakından daştan gelen ehli vatandaşlarımıza. Beyin şahsiyetlerimizi Türkiye'ne kaldırmakla mümkünçülükler öden, şu fırsattan idarı hormatlı arkadağımı da, maşgalamızın adının, bütün halkımızın adının, şehirsiz minnettarımızın aydasını gel. Oyunun altlarıya her bir devlet işleri, provas olsun, cansa olsun, hep işleri sürdüğü yaran olsun. Şu yönde derdimle bağlılıkta, derdimle bağlı, derdim vakaları yardım geçirtmeye gel. Derdim juda nehmesi yer adam değil, halkını juda söyleyen adam değil. Onu hiç hili, Olu velayet, onlar ya düşünce düğününden yoktu. Ertesini öz halkı, öz çağrısı, öz doğunu ya kabul ederdi. Ondan sonra derdim yaşının sonunda Levap'tan, Mar'dan, Ümrağı'dan gelip o yaşının sonlarını gözlata gittiler bunlar. Yürüte ziyaret etmek için, şu yerde adamlarla duruşmak için, bu yerde adamlara rivayet ayıp beriyadiler, değişme ayıp beriyadiler, duş geçen ehenginde bolyadılar. Sonra onlar bilen bizim açıklamadan gidipti. Sonra haçanda derdim çıkışıp duran vaktinde bizim açıklama duysanıp çağa şey deyiptir da, şu çıkışıp duran men kalkım da deyiptir. Ona kaplarına duran mardan gelen mihmaları, ben o yılın aydiyanlı, o dinesen kalkan deyra, o bizim hem kalkamı deyip cevap veriptir. Onu Angliyan'ın yeni bir açıklama olan duysanıp çıkışıp duran ben babam da diyenle Livap'tan gelen, Daşavur'dan gelen su yerdek varan mihmalar ve o dinesen babanı deyra, o bizim hem babamı deyip cevap veriptir. Şu yerde şu sözün anlasında büyüksün maniyeti, herkesin babası olmaklık, herkesin kakası olmaklık, o juda bir işim hadip düşünyen. Bir gelip uyan, yıkman geldi, Ulakan ayal geldi de dedemine tanımıştı. Ona çay çürük verdik öyle, ayal dedeme minnettarlığını bildirdi. Geçen akırda 50. 60. yıllarda dedi, ben oraya tanımam, fikrim ol başını olaydı ver, küçük deyip duruyor diyen. Ondan sonra işler onunla olmadı, bunu verişine göre. Ondan sonra dedeme şey dedi, İr devlet 50. 60. yıllarda dedi, kötü himayet verdiniz dedi. Yoldaşım dünyadan ayıttı dedi.
Dünyeden gaýdýança diýdi, hemişe senin adyňyza alkışlar okaýardy diýdi. Dedim şonda o beren jogaby, men ýadyma düşenok diýdi. Ondan gepin gaýsasy, olaýa çaýçyryk ýydy, ýykmak ýola zaten halgyny daşgapdan şeýle. Şo hawrdan çykýan çağda ýanky aýal şol sözleri bir näçe gaýtalady. Özüň minnetdarlygyny, maşgalatyň adyndan, ýoldaşyň adyndan, ýoldaşyň dünýeden aýdanlygyny ýatlap. Ondan men öýe gelimde dädim, şeý diýdim, ýanky aýal gidip barýaka daşgapda da diýdim, bir näçe gede diýdim, minnetdarlygyny bildirdi diýdim. Şonda dädim, ýene de ýadyma düşenok diýdi. Mümkinlik. Ýörüşýärdim men bir zada giň alýan, dädim, 1920-nji ýyllarda 24-nji ýylda Mahmudynyň arab diline terjime çap edilen goşgulary titirme ýatdan bilýärdi. Dädim, ýatdyşlyk juda ýitidi. Ýöne şu ýerde men bir zada öwrenip galdym. Kimde kime bolsa da bir ýaşyk edende, onu diline almalar diýip düşünmem şu ýerde. Dädim, şu ýerde özüniň öwrenmek häsiýetini badygyny düşünip galdym. Dädim, näme üçin himmedat ýadyna düşýärdi, şoňa ýaşlyk ile ýadyna düşmeýär. Diýmek, eger şo adam senden kömek isleýän bolsa, sen eliňden gelýänmi, goluňdan gelýänmi, diliňden gelýän kömek islegem, şonu ertir, diline almaly däligini men düşünip galdym. Bir gele dädim bilen Aşgabatda toýa gitdik, öyle ejemem gitdi, oğul bilen gitdik. Ýerde bazarda durkap öyle dädim, taşmör adam, dädim ağlaýar dedi, kuşdur. Ondan oğullar neme dedi, dädim, ýani küpetini giyip bolana. Şol degişme. Aşgabatda bardyk, düşdük, ýygyna gaýtdyk. Ýene de şo wagtda gaýtabilmek. Indi çağa halymda bir hili duygu döreýär-de. Dädim, menki bir hili duygu döreýär. Sen şol adamlar ýaly dädim, ýani özüň gorusyň gelýär. Ay hadi öýe bardan bolýar. Dädim, men onaýdaryn özümçe maslahat beresim gelýär. Indi men dädim, gyzlap başlaýanlar. Gepin gaýtdy. Onu öýe geldim, arkaň dädim bilen indi ikçe oturup maňa mümkinçilik döredi. Dädim, ýani onu bir maslahat berjek bolýan. Dädim, sen ağzı çolmasa bir gidem bir bolay. Käbir adamlar ikisitin başyny çatanly ondan näme bolýardy. Dädi, ağzı çolmasa gidem bir bolay diýip meni bu maslahat beren bolýan dedi. Şonda dädim, iç oturup käfekin ýerde goýdy-da. Oğlum dedi. Dädim, gyýylanda da oğlum diýip ýerlenerdi. Oğullarny ýetýän tapatlan talap ederdi dedi. Oğlum dedi. Hakyky çaçan dedi. Gidem adamlar halayan nädir dedi. Men şeýle juda sada bolan şeýle men piftarym dedi. Men halkyň hiç hemlet ýüreginden söýýän dedi. Şoň şeýle şu ýerde men o ýerde çağa düşünjän bilen häzir men öwrenmeler kendine ýene bir gedip göz ýetirdim. Haçanlar dedim özüm ehmet suyu alcan adam diye işini hemişe de şeyle maslahat berdi. Ehmet çeken wagtda hiç açan yalanla ehmet çekme. Şunun bilen ehmet çek. Yalanla ehmet çekten o yerden ağrayan bolur deyip bir de hemişe sargardy. Şu toýumy gutlamak üçin ýörükde baksa amanly gurban we baksalara şekerinden dädemde ýörükde sowga diýipdir. Harika goşup getirlerini Gülkaylan şahirimi diýip goşuýardyr. Orada çäkin minnetdarlygymyzy bildirýär. Ýerde o goşuy 3 sahypa 4 sahypa bar. Taňry ýalpatmaýan elbetde bu goşuly okazak gemerde ýeride ýaşarymy ýarlaplary ýaşaryň değişmeleri goşuly bilen beýan edipdir. Taňry ýalpatmaýan. Şu ýerde men dädim bir geçme filosofyny jemlädim gelýär. Dädim ýaşlygyň soňunda kış wagtynda halkymyzy kış wagtynda suw doňupdy, ýani fevral aýlaryny suw alýardy-da. Doňaýmasyn, erti suw doňup galaýmasyn diýip. Ýene dädim, daşarken girip çıkma, yer tipon çapırdan soğuk galiba diysem, ay men dedi, Sibiryax dedi, bana soğuk terk edecek kuman yok dedi.
On ýerde şol sibirde oturan değişme bilen ýanlady. Ondan bir hepde geçip esmege dädip sowuklady. Tırkawlady. Ýene däde dedim sen ýa küçülükde de bir sibir ýakdy otydym, ýa sowuklady. Kulağa halbala geldi bir dädem näme diýer. Bir sibir ýakdy derken mene git göreli saplaga kelim diýdi. Dädem değişmedi, her günde, her saatde, her saçan başında bolup geçýärdi. Ecemin uýur oğuda saç bardy. Onun ecem saçında rawatyka onu değişip şey derdi. Öň ýaryma göwnüm gitdi, siyah saçındara doğruka. Ecem kulakana ýaly, 70 ýaşly, 80 ýaşly. Ýerine turup, bukudukla gitdi-de indi, saçındara gorona sonra. Yine de şey derdi, öň ýarymdan göwnüm geçdi, büküdükläp ýörep ýörgen. Doğru, tamam yapmadım. Kalamal hormatly adamlar. Fakir ümür näme diýip sorulanda, mysal üçin bir otagda bir näçe adam ählirin petik bilen kırkap pendireler. Dım demir otururlar da darada köpek. Ana sonra ortada diýer. Sonra açarlarını seman sarıyor. Ana sonra kızı diýer. Fakir ümür adamlara birneme. Oğazın tehrek veriyor. Yaşlarda Kanada'dan gelen mihman Ordaşoğuzda Eylezimin Pata veren şairdi, Allah'ın Peyğnaların ünsi. Sonuç için Allah'ın Peyğnalar bilen bağlaşıklı. Dedim, Ordaşoğuzdaki gastroldaki dövri. Onunla her gün bir doğrudur çağırıp dururlar da mihmansıla, onun bir etrafı düşerir. Dedim, acayip mihmansıla gitmediler, soyarım mihman hanısında olur. Öğrendir, repetisi geçerliye. Ana şu vaktim imahana otağında otur kalır, bir geriye tam sıkırdı. Eline şuabrasını eskisini alıyor adamı. Kolu kaçlıyor, Allah'ın bir kapı çıkarmasa otururmayan adamlardan, güveş oran, Allah'ın. Oraya geldi diye, nasıl oturan yaşlıya, Külli Türkmen'in vâsisi, Yumapsisi, Enepsisi, Dasarutlar'da da tanılayan bizim halifamız bir dağın diye. Ben gelince gayret edip halifamın arkasını yok vereceğim diye. O gelindim bir tasandıra forsorluyor, atıyor ya. Allah'ın öğrenci görüyor mu halife diyor. Sizin arkamızda forsu diyor o gibi. Sonra yani bir ülkene kaçmalar kendi kurarım. Lazım urbası yazmışlar. Oğlu adım sonra uğradım, Hasan oldum, Hasan öldüm sonradım. Vakt rahim, inlenmez vaktımda, benim de üstümde deyip uğradım. Bu dünyada yaşlıların yaşı var, yaşlıların miras koyun nakşı var. 30 yıllar 5 ayın aytalar pensiyon hükümetin nakşı var. Bana Akpata veren ve bu kadar halifam, Mehmet'liydi, şeyle sekreter vardı. Zamanında her kırağın korunu var. Şanaklarına bulunmazlar elevi, kendi üçün, tepkitken bozulur, ayağı üçün tokattırlar, yorulur. Garip yatan maskarar olur değil. Dersinin kornunu çarşıp giyseler, tepkitmen, ölümmen farkı yok. Razimen, öyle olun da koysalar. Bu vaktin karıştırma akadip orada hep o sefer
Vakat İftah Hayri, böyle bağlandı gibi, Türkmenistan Halk Partisi, ayaklarını dinledi. Artık ne dedi, oğlan duruyor, bizim kıvartımızda yaşadı. Ana şöyle dedi, bir adam dedi, vallahi aşağıda çok tartışıyorlar, o halk millet mereket tanap, taşı hürre divan, salam uyruk üşüyorlar. Ahır ortadan ne yok diyor, sonra böyle bir dırsetmeli oluyorlar. Reprodüksiyondan mağlarlar, yol olsular. O doğrudur, benim bir şey de uğradı ya, hakiki uğramaya hasıl oldu. Bunun portretini zatını, katıkı badımlar septiler, heykelini, belli heykel tarız, momuz heykel bıradı. Aşağıda şekillendirsin o değerine, Atatürk'ün bile doğru yan giren yerlerde görün heykeli. Onu ben öyle getirdim, eksponatlar tasarlarından bir yerde yerine çıkarmasın. Eğilmedim diyeyim. İlimcilikleri tasarımına alıp geldi sonra. Ondan sonra gerçekki portret yapacağımızı dünya ödübalim getirdi. Şol fotoğraf adıyla meşhur olan Ullahan yazımda oldu. Türkmenistan Halk Partisi Kur'an'ındadır Atatürk'ün iyisi.